Kaka etrafına diýsen gözel tebigatly yer bar. Oňa Hywawat diýilýär. Bu ýere barmak üçin Kaka etrawynyň merkezinden 20 minut çemesi ýol geçmeli. Hywawatda biz tebigat bilen sazyşykda Kaka etrawyna mahsus bolan folklor çykyşlar göreriz. Mehran tomaşaçlarına biz siýahadymyz dowam edýär. Biz häzir Ahaly welaýatynyň Kaka etrawynyň ajaýyp kunjekleriniň birine Hywawat jülgesini. Bu ýerde ýaşaýan watandaşlarymyz ata-babalarymyzdan gelýän Ahaly welaýatyna mahsus bolan folklor çykyşlary ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Biz häzir Ahaly welaýatynyň Kaka etrawynyň medeniýet müdürligine degişli bolan Türkmen toýlary etnografiýa folklor toparynyň şu ýerde ýerine ýetirýän, ýagny ýarawjan dönüm bir näçe Ahaly mahsus bolan folklor çykyşlary arada gurum bermägi makul bildik. Ýagny Kaka etrawynyň medeniýet işgärleri özleriniň folklor çykyşlaryny şeýle ajaýyplyk bilen ýerine ýetirýärler. Şu folklor çykyşlaryna siýahadymyň şu pursatyny şu ajaýypçylygda tomaşa edelim. Dip saz guralyna folklor ýerine ýetirjiler ýurdumyzyň gün ortasyna Kakada hem ýaşaýanlyklaryny bellemek gerek. Ahaly welaýatynyň Kaka etrawynyň folklor topary gadymy toý däp desturlarynyň öwüşünlerini ýitirmezden häzirki wagtda da aýdym aýtmak bilen dip kakawlaryny ýerine ýetirýärler. Toporun agzalary diňe dip kakawlaryny aýdym bilen ýerine ýetirmän, käseden çykkan toy owazlaryny toy aýdymlary bilen saglaşdyrýarlar. Hay berekella! Ýakarym boýunda gökçe maýsada. Bu toporun agzalary ýaşuly hemde ýaş enelerden ibaratdyr. Maýsalar içinde bizi koýsalar. Ýaraýjan aýdym oglan ýa-da gyz tarapyndan aýdylýar. Gyz öz aşyk ýigidine süýgüsini aýdym üstü bilen duýdurýar. Aýdymda oýun sözi ukudan oýanmak dälle, süýgüden oýanmak manysyny berýär. Sana aşyk maňa maşuk diýseler ýaryjan. Oýan oýan ýar boýma dönerin ýaryjan. Almanary tuwattym barmagy ýaryjan. Gül oglana habar attym bakmagy ýaryjan. Görmedi menimiz Ýaraýjan aýdymda gyz gelinler öz söwer ýaryna bolan süýgüsini we padarlygyny giňden beýan edýärler. bakmagy ýaryjan. Görmedi menimiz koýdy ömünde ýaryjan. Ömrüm için bir cümle tatmagy ýaryjan. Beýik bolar suly ýerim kelmedi ýaryjan. Düýdü bolar öz owamyň almagy ýaryjan. Kyn bolup bir sewer ýarym gelmedi ýaryjan. Oýan oýan ýar boýma dönerin ýaryjan. Kyn bolup bir sewer ýarym gelmedi ýaryjan. Oýan oýan ýar boýma dönerin ýaryjan. Ýaryjan, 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 ýaryjan. Türkmen ene mamalamyz toýlarda ýar-ýar aýdymyňyz bilen täze gelen geliniň wagtyny bir kemsiz ýerine ýetiripdirler. Gelin toýda gelinanjy gelenine bu aýdym gyz ýa-da oglan tarabyň howasarlary garşylaşyp aýdyşyp degişme görnüşinde aýdylar eken.
Hormatlanan tamaşaçylar, elbetde kaq etrafında bu folklor çıkışı ýanlanyp dursa tam söýlemedik mümkin. Türkmen folklorynyň dönüm aýdymy aşyk oglan ýa-da makşuk bir tarapyndan aýdylypdyr. Häzirki wagtda döwrewak görnüşde arzu edip ýeten watanlygy bu aýdymyň heňine salyp aýdym edip ýerine ýetirýärler. Şuradır erteme yolu